Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün yani 30 noyabr 2022 yıl men Murat Gurbanov. Men size New York'tan habar berýän. 2-nji dekabrda 2022 ýylyň 2-nji dekabrynda sagat 10-dan sagat 13:00 şerli BMG bütün dünýä milletler guramasynyň öňünde manifestasiýa boljak. O manifestasiýa Ukrainadaky urşuň ýani Ukrainada kösenýän halky gollamak, Türkmenistan we Merkezi Aziýa döwletlerindäki syýasy, bi-kanun ýagdaýda tutsak edilen adamlary gollamak boýunça manifestasiýa geçirilýär. Onuň inisiatory, onuň ýani organizatorynyň biri DVT Topory we Merkezi Aziýadaky Cemiyetiň ýani assambleýasy, Merkezi Aziýa döwletleriniň Cemiyet assambleýasy gurnaýar. Onuň daşynda Ukrainadan we beýlek döwletlerden adamlary gurnaw ýani organizator bölümine komissiýa girýärler. Ine şol manifestasiýa häzir jurnalistler görüşdir. Fransaň esasy X kanalyna habarlar berler. Gün reportajlar berler. Biz beýleki Azatlyk radio, American Voice, Liberty kanalları bilen görüşdir. Washington Post, New York Times hemlerine görüşdir. Hatta ýani hökümetden adamlar gelir şu protestda gatnaşmak üçin. Ine şu ýerde Jumat Apar, Murat Duşemow, Pyhammer Allaberdiýew we beýleklerin atlary tutulup plakatlarda bolarlar. Sizin hemmeňize haýyş edýän, egerde Amerikada bolsaňyz gelip goşulyň. Öz vatandaşlaryňyzy gollaň, öz watanyňyzyň azatlygyny gollaň. Egerde siz daşary ýurtda bolsaňyz, siz kiçik video ýapyp şol manifestasiýa protesti gollap bilersiňiz öz wideoňyz bilen. Onam kyn görmeseňiz DVT kanalyna ýa başga ýani görüşen kanallarına, rejime garşy görüşen kanallarına çap edip bilersiňiz. Ondan başga bloger bolsaňyz, siz bizim bilen gün efire çykyp şol geçirilýän manifestasiýadan gün reportaj edip bilersiňiz. Biz size şolara mümkinçilikler bereriz. Men Türkmenistanyň halkyna ýylanjak bolýan, siz nirde bolsaňyz, şu dünýäde Rossiýada, Amerikada, Ukraina, Belarusiýa, Indiýa, Ýaponiýa, Hytaý nirde bolsaňyz, bizim watanymyz Türkmenistan. Siz şu zatlara häzirki wagtda ýani geljek 6 aýda gaty üns bermeňizi haýyş edýän. Sebäbi iki sany atyly ogul Türkmenistany basyp alyp, ine Türkmenistanyň asmany azatlykda biz şonu saklap durýar Allah bizim watanymyzy, bizim halkymyzy katastrofa etdiler. Katastrofaň ýüz keşbi hökman Rossiýa bilen ýani Ukrainanyň arasyndaky geçýän uruşy adamyň kösünçi ýeterlik däl. Katastrofaň ýüz keşbi hemme zat parahat ýagdaýynda paçtow markaň surat ýaly bolup biler ýöne arkasynda gaty halkyň genosit ýagdaýyna kösünçligän bolup bilerler. Ine şol Türkmenistan 1993 ýyldan bäri hemme halkara gurumlar ılaýtada bütün dünýä milletler gurumasy her ýylky dakladyna aýdyp geçýär. Türkmenistandaky diktator rejim iň güýçlü diktator rejiminiň birdi. Hiç wagtym olar Türkmenistany övmediler. Türkmenistanyň telewiziýonatyna bu zatlary alap adamlar ýetirýär. Inni biz şu zatlar goý bolsun etmeli. Inni siz niýede ýaşasyňyz? Kirkide çopan bolsaňyz, Esenigulda kiçik daýhan bolsaňyz, Amerikada biznesmen bolsaňyz ýa-da bir ýerde işläp ýören bolsaňyz, egerde siz Türkiýede bir ýönekay işler bolsaňyz, bir çopan bolsaňyz bir ýerde watan bizimki, watan sizinki. Siz häzir geljek 6 aýda kiçik ädim etmeli. Biz finala çykdyk. Biz häzir aýrýat bu rejim. Ine şoň üçin şu ýaly rejimiň bolup geçýän ýani çalışmalardan giç galmaň bu taryh çalışmalar. Türkmenistan Merkezi Aziýada birinji bolup demokratiýa geçir. Ýadyňyzda bolsa men aýdýadym, hormatly vatandaşlar, biz iň ýygaly opozisiýon görüşde, iň ýygaly ýani ösüşde döwlet bolduk Merkezi Aziýada. Inni biz opozisiýanyň görüşde ikinji ýere geldik. Gazakstandan soň. Häzirki gyýky wagtda biz birinji ýere geçerdi. Demokratiýa
yeňip bütün dünya görkezler. Şonuň üçin siz vice-premier, siz MHM agenti, siz polis ýa-ni bölüminde işleýän, siz Türkmenistanyň bir kiçik kärhanatynyň işçisi tapawdy. Bul watan biziňki, biz azatlykda ýaşamaly, biz hiç ýere daşyna gidip onça aýlyk ağaç kazanmaly. Biz Türkmenistanyň içinde $800'dan $3,500 çel aýlyk kazanmaly. Biz Türkmenistanyň içinde istendik wagty çykyp, istendik wagty ýyp durmaly. Türkmenistan beýlik döwletleri bilen vizalar aýyp başlamaly. Ýa-da Ýewropa döwletleri bilen 6 aýlyk viza burýaly biz üstüne işler. Vizasız 6 ay aylanar ýaly. Ulu döwletlerde. Egerde ulu döwletler Amerika, Ýewropa döwletleri, güýçlü döwletler 100 ýyllap öz azatlyk gazanan bolsa, bizde mümkinçilik bar. Geljek gysga wagtda şol azatlyk almak. Egerde barymyz, aglarymyzy, pikirlerimizi, ellerimizi, hereketlerimizi birleşdirsek, biz gaty çat ýagdaýda hiç hil jan ýitirmän, hiç hil gan dökmän geçip bilerdi. Sebäbi häzirki rejim bir maşgalan rejimi hiç kim kanagatlandyrmaz. O ýanyňky ýürýän ýallaklar, ýanyňky şu rejimden peýdalanýan prokurorlar, milisiýalar, polisler olaryň oýun boldy. Bu ýaly biz döwletimizi katastrofa akıt bilemiz. O gurulýan zatlar, edilýän zatlaryň paraxorlyk gory halk üçin edilen. Halk şondan hiç zat gören. Şonuň üçin halk görse-de kiçik zat görýär. Türkmenistan açyk hemmelere we arassa bolmaly. Arassa konstitusiýalar işläp durmaly. Erkinlik diýmek, azatlyk diýmek edenetlikde şu konstitusiýada ýazylan bolsa, şoňa hormat duýmaly. Prezidentden başlap çopana çeldi. Hemmeler hormat duýmaly. Bizim haklary we hukuky goraýan güýçler, ýagny prokuratura, polis, MHM, sudlar hakykatan konstitusiýany gormaly rejimi däl. Türkmenistanda istenik adamyň haky prezidentden kim bolmaly. İstenik wagt çykyp bilersiň, istenik giýip bilersiň, istenik wagt öz tanışyny, dogan garnaşyny getirip bilersiň. Ine şu gymmatlyklary biz de hödürlýäs. Biz şu gymmatlyklary Türkmenistana yerleşdirjek bolup hereketler edýär. Bizim eýýäm bir topar halkara döwletleriň gollawy bar. Ine şu döwletleri gollawyny biz östürip Türkmenistany giýip şo ýerde çalışmalar etjek bolýar. Şonuň üçin egerde kimde kim ay boşlay mena goşuljaka diýseňiz, goşulmak men sizi mecbur etbilemok. Ýöne şul tarihi wakalar, şul azatlyk ýol, ol asyrda, ömürde bir gerek bolýar. Egerde düşünýän bolsaňyz, goşulun, hereket edeliň, hemmemiz agdaýar bolup demokratiýany guralyň. Demokratiýanyň iň gowy zatlaryny Türkmenistana yerleşdirelim. Türkmenistan bütün dünýä diňe gowy tarapdan tanıdar. Açyk saýlawlar geçirer. Diňe prezidentler, diňe parlamentler, hemme ýerde açyk saýlawlar. Her ýyl saýlawlar bolar. Şu ýyl parlament bolýan bolsa, o saýlawlary ýa beýlik saýlawaryň öz möhletleri bar. Şu möhletler boýunça saýlawlar her ýyl geçer. Her ýyl saýlawlary gatnaşyp bilersiň. Arqyn bolarsyňyz, çağlaryňyzda, dogan garnaşyňyzda hiç kim hiç taby ellemez. Gazanan zat şonky. Üstüne nalogu, pajarnik, ol her kimin öz yerleri bolar. Şol yerlerinden öz jogapkärçilik yerlerinden çykmalar, gaýtyp kömek ederler. Men size öz çykyşlarymda gurrun gördüm. Amerikada edaram bolanlar, sany bilim stansiýa gelenler mena yaparlar diýip gorksam gaýtyp men bilen magazynlara gidip ýürüte dermanlar kömek etdiler dezinfeksiýa etmeli. Ine şuraya gulluklar bolmaly, halka kömek eden, halka hyzmat eden. Konsullar erine kast edip halk urmalylar. Konsullar halkyň öňüne ılgap problemalaryny çözmeli. Ine şuraya hökümet berýär. Ine şoň üçin görüşelim. Bize bir çık adamlar. Ine şol adamlar men sizi çağırýan. 2. dekabrda biz Amerikadan başlaýar protestler her ay gidip durur. Soňky protestler Türkmenistanda turur. Türkmenistana biz barýar. Bizim Türkmenistana barmak ýollarymyz kesgitli. Nesip bolsa Türkmenistana öz goşulary bolar. Goşulun hemmemiz. Sağ olun.
hormatly vatandaşlar.